Essalawmaleýkum. Men şu wideony çekmek bilen şu Türkiýäniň Stambuldaky konsul işgärlerine ýüzlenmek isleýän. Men Babajanow Güýçmyrat 74-nji ýylda doglan. Men size bir ýyl öň arza berip goýdum öýe gitmek üçin hassalyk barada. Ol öňki işleýän ýeriňize çagyraňyzda üç-dört gezek bardymam netije bermedi, barsaň abat kabulam edeňzok, aldaýaňyz. Stambul konsullygy eger-eger öz işiňizi çinownikler edeňzok, halky hökümet bilen gapma-garşy goýjak bolup bilkastlaýyn edýän nägilelikler çykarýaňyz siz. Şu wagta çenlä allap gezdiňiz ynha ýurt ýapyk ýapyk ýurt alanok ýurduň näme sanaýmaly adamsy bar bizi alyp gitmäge mümkinçiligi ýokmy mümkinçiligi bar ana uçup ugrada samolýotlar näme üçin äkideňzok gaýtan ondan mundan gizlin adamlar çykýar 2000 dollar 4000 dollar Ýagdaý ýok how türkmen halky çökdi how beýtmäň how balnoýlary bir äkidiňä sähel geplänem diýýäne terrorist edigetden hökümediň eline tabşyrýaňyz balnoý bolany balnoý diýiň beýlekisinem äkidiňä how gapyny açda prezident bir ýyl mundan öň rugsat berdi size etmeli işiňizi tersine edýäňiz muny Beýtmäň-ow halka bir serediň-ä. Siz näme türkmen dämi ýa? Öz etmeli işiňizi bir ediň-ä. Sag boluň.